Dostlar, hemmeňize salam. Türkmen YouTube'unda iň stabilni, iň köp bölümli, hatta köp seriallarda da, dünýäniň iň uzun seriallarında da biziň Mejitimi kanalymyzyň Habarsız galma gepleşiginiň 348-nji bölümi ýaly bölüm ýokdur. Şoň üçin 348-nji bölümde Mejitimi kanalymyza hoş geldiňiz. Dostlar, häzirden belli, bu bölümde gyzykly täzeliklerimiz bar. Ýöne eger klip temasyna gelemizde, näme üçin bilemok, aýdymçylarymyz edil gyş aýlary ýaly spýaçka gitdiler çota. Bu hepde klip azyrak çykypdyr. Ýöne Jan Ses we MP3 täzelikleri, onuň TikTok täzelikleri, garaz gowy täzeliklerimiz bar. Gözüňizde qırpaýman täzeliklere başladyk. Klip täzeliklerine başlaýar, aýlara bilen. Lalecan klip milli ähengde düşürilipdir, ýani Lalecan şaýdymyň bir has savremenny modern görnüşi we klipde de türkmen milliligini görkezipdirler. Berekallah. Dostlar, indiki klip täzeligimiz Doganlar Alym we Amandan. Ady näme? Ady näme kädiýärde? Gyzyň. Klipin dowam boýunça aktyorlar gyzyň adyny biljek bolýardy. Ýani ssenariýasynda gowy aktyorluk rolleri, padaçasy hem gowy we şulary alberdat belläk geçen aýdymçylarym, hani bilemok cover aýdym, aftersk aýdym ýöne gowy aýdym taýlap bilipdirler, gowy edip ýerine ýetiripdirler we ýene bir zat belläk geçeli şu wagt men ýazy aýçyp dura. Vepa, yani Ezber Studio. Klipde şolary işledi. Men size diýän, lewapda klip işletjek bolsaňyz, arkaýyn Vepa ýüzden bermeli. Ezber Studio. Açıl gülüm men, açıl gülüm. Men üçin açıl. Rasim Bikar. Nire varýan? Ey, nire varýanyny bilem ýok şuňlar ha. Uy, ona gelan var ha. Näme? Gela. Halipa Maraldurdy Ivan muştoklar üçin gowy täzelik, ýani gowy bet täzelik diýenim. Halipa Maraldurdy we konsert variant bir näçe klip hödürledi we şolary ýaly belläk geçen köpüsi eýsem kliplerini de şu kaçsada etip bilen ok, ýani şu renklerde etip bilen ok, berekellah diýen, ýani işleýänlere Maraldurdy Ivan aýdymajysyna söz ýok, bilýän gowy aýdýan, ýani muştoklaryny begendirdi diýenim ýöne ýerde. Yalan dünya barısı yalan, adamlarımın dertli dertli, burnam arttan yanan biçere, yüzü güler gözde aldavar. Jan Ses täzeliklerine başlaýar, elbetde Jahan Bagşy bilen. Jahan Bagşy Halipa Aksaparowyň Ýol diýen aýdymy täzeden janlandyrypdyr we hakykatdan Jahan hani süýje dip aýdypdyr, berekallah. Ellerimde tarım, kollarım bağlı, aydıp bilmezden aradım, inandı dağlı. Ellerimde tarım, kollarım bağlı, aydıp bilmezden. Jan Ses täzeliklerimde ýene bir gowy täzelik Olbewi Reýimowyň bir albom Jan Ses. İçinde Farsi dilinde, ýani Eýran dilinde de aýdymly. Eýran dili diýsem ýa täjik dil diýsem, hani Farsi dil dip cemleşdiren te bilemok Eýran aýdymmy ýa täjik aýdymmy, yani bilemok. Şoň üçin diýän ýa Eýran ýa Farsi aýdym dip gepem uzalyp gitdi, ýani Olbewi Reýimowyň bir albom täzelik diňleň lezzet al. Nezasa sizendeginem haşmana kayın beşer, yıkar yıkın basage hunay gene kayın beşer. Ataşi pimendir aşaymet sana, ataşi pimendir aşaymet sana, yanar meni kıyır men. Yine bir Jan Ses täzeligimi Hacı Ýazmamedowdan Jan Oralbewi. Adan yüreğimde yaşanar gibi.
MP3 täzeliklerine başlaýar hip-hop dünýäsi bilen. Swiss 347 we Citizen Nirde. Şol olanlar barada aýtsam, türkmen rapyny täzelik goşup biläjek olanlardan da berekeler. Men giren yalı fida Föyün fatlıkta Ona kemdal ben çok iman Eyninde bir kim barıncık yaşaya erkin İslerin alya kim mezar gelip dur elden Boynunda buzara şartı karışa cruiser Yılıcı buca Ünseriyan Abdudayi dinleyicilerini täzeliksiz goýanyk aram täzelik ödürläp dur berekeler. Hustle Flex. Fake gülüşlü adamlara sinlayan Tanaya bize her şekerin ovcıları Bu in ve yan Şemal Marokko'dan oğlanlar garda Rokko'dan Ayrana içtik Rosen'dan Manaka'da edil su aşık düştük Cruiser'dan Bilerler neme iyicegime uzunda Twist bilen Kuwat Dönmez Bam Müziğin prodüserliğinde täze jaýdym hödürlediler dinleýänlerdi salam. Yerinden turun, kırılmayan yılın barını kırın Huko diyen yok adım kul Bütün şahar yüzünü göresi gelýär. Hey, ne amoladan? Kıymanla Kellen çayka kıymalı Täze aýdymlamyň ýene biri bilbil sesimizden Can Enem. Arzum eşit mehrimanım canenim. Arzum eşit mehrimanım canenim. Dostlar, täzelikler, redaktorlar jemlänenden soň men täzelik bilen tanyşyp çykkan, her biri bilen tanyşyp çykkan. Ve şu täzelik bilen tanyşýarkam YouTube'da täze bir aýdym galat geldim. Nonaýym aýdymçy tanamak Safiye diýär we aýdym aýdyşyny, stilini diýsen haladym. Näme ýadyma saldy biz çağak kak bir Leyli Şah diýip bir aýdymçy bardy. O şo ýadymda ýok 2007 mi, 2006 mı, 2007-nji ýyl töwereklerde. Ellerimde senin elin, yüreğimde tüygün senin. Şöyle Leyli Şah diýen aýdýan gyz standartyň daşynda aýdyp bilýärdi we şu gyzda da şoňa meňdeşirek bir zat görýän. Ýani meň pikirimçe şu stilinde dowam etse we ütkeşik bir ýere bararmy diýip umytda. Senin bakışını diňe alıp gaçýar diňe bu ýürek, ýüregime girmeňe sen gerek, ýüregime girmeňe sen gerek. Çökýär bu ýalan dünýä sen gözleriňden, beýnime girdiňe sen gerek. Juma Murat Kasymov ýagny Jos agamdan täzelik Ey Jenan. Juma Murat Kasymov Jos agamy gepleşik üçin arada da oğlu bilen habarlaşdym. Hani bilemokdan Juma Murat agam näme çekinýär, ýa ýaltanýar. Pakara bir dogry jogap aýdan dostlar. Nesip bolsa diýerler. Bolar ýal bolsa nesip bolsa Jos agam bilen Jan Fest'te bütünden bir bomba gepleşik hödürler diýene haçanlygyny söz beremok. Alam karşı gül cemal Barıcı karadın tamam Fedlerime kulup koy Teydim seni cinan Alam karşı gül cemal Barıcı karadın tamam Fedlerime kulup koy Teydim seni gül cemal MP3 täzeliklerimizin soňkusyny Mekana Tahif bilen jemleýär. Görşeli aýdymy täzeden işläpdir. Ýani remake diýinmi, cover diýinmi, näme diýin, şu aýdymy täzeden janlandypdyr. Salnam ütkedipdir. Aýdyşynam, hani ýöne aýdym. Görşeli yar soňky gedek bolsa da Görşeli can bermasin ýürek doňsa da Görşeli yar Bir de aldamar. TikTok täzeliklerinde Dida Nurberdiýew köne bir aýdymy täzeden cover hödürläpdir. Şol aýdymy men şeýle diýin, Leyla Şadurdyýewadan dinleýän, bilemok Leyla Şadurdyýewanyň aýdymy ýa onuň köne aýdymlardanmy? Ýöne gowaýdym. Ala gözlü avlak sayadım Sana ne molli Şakti şeker o dillerinde Senle ne molli Şakti şeker dillerinden canım Bir de aldamar. Indi gelýär, iň gowy ýan sagajyklarymyza. Kime çağlygyny ýatladyýar, kime ýaşlygyny ýatladyýar, ýani könüleri ýatlaly sagajagyny Amaş Ballyýew dilberim. Düşün sedilerime Aşık gözlerime Benim baltım olup gel dilberim körüme Anan yüreğime Dönsem nellerime Gitmesin yat olup gel dilberim törüme Yar kalbıma salma yara Beni koyma arma
Yeni bir köýneler ýatlaly, hakykatdan ama legendaydyn. Suhan Orazberdiyevden Gumlu gelin. Dulda koşa gorkydesi, dulda koşa gorkydesi, derde derman her kydesi. Gelinlerim tekidesi, şep yanağı memli gelin. Gumlu gelin, gumlu gelin, şep yanağı memli gelin. Bir de alda var. Dostlar, inni gelýär, sizin gowy şagajyklaryňyz, bizim gowy şagajyklaryňyz, ýagny biz öz aramızda swýaz gurýan şagajymyz tesvirleri okaly şagaجygy we geçen bölümde ilkinji tesvir edip berekella sözüne laýyk bolan dostumuz Söhbet Ağajanow mediatymy üstünlük diýipdir. Sag bol Söhbet, minnetdar. Tesvirlerimizin yeni biri Anna Murat Mustafaýew. Salamu aleykum mediatymy işiňizde üstünlük Eldar Ahmedow bilen gepleşip geçiren diye ve onun kän laýyk alyp berdi bilýärmi pa. Anna Murat bizeme Eldar bilen gepleşip geçiresim gelýär. Hatta şeýle diýin, öňrek birini aýtdyrdım. Ýöne öňrekdi. Şowat Eldar azık yaran oktum näme häzirde soňrak diýipdir. Yeni täzeden nesip bolsa ýakynda ýatladyk görür. Eger elbetde gepleşiňizde mihman bolsa bizdiň şahat olur, bizim näme diýsem, baş üstüne de gepin gaýtgys. Innik tesvirimiz Unkunow. Салам алейкум, медиатымы и брат Джейтинур, ва алейкум ассалам. Желаю всем вам крепкого здоровья и успехов в делах. Молодцы, отлично работаете, слов нет. С тех пор, как я упомянул Ахмедшады, вы молодцы, оказывается, активно следите за ним. Уже дважды выложили его новые трендовые песни и клипы, я очень рад, молодцы, браво, diye. Unkunow adı näweli dostum. Sag bol minnetdar sözlüğün üçin. Biziň toporumuzdakylar ondan öňem Ahmedşady idarlýar. Ýöne bizde şeýlerak bir prinsip bar, eger bir türkmen aýdymçy bolup aram da käraçyk ýekeje aýdym türkmen dilinde aýtmasa, şol aýdymçynyň täzirliklerini paýlaşamda okýan Ahmedşad öňrek bir türkmen aýdymy aýtdy. Şoň üçin hem Ahmedşadyň täzirliklerini paýlaşýar we başga da şeýlerak Rus dilinde ya beýleki dillerde diň aýdym aýdýanlar. Ýekeje türkmen aýdym aýtsa biz hökümaty uratdy. Hem beýleki dildäki aýdymlaryny paýlaşyr, hem öz türkmen aýdymlarymyzdan paýlaşyr. Mehri Aliýewadan gelen tesvirimiz işiňizde üstünlük, ýaşlara da süýjü durmuş bagyt isleýän diýe. Arzu edýän. Sag bol Mehri, ýani Halipa Nurmeredowyň oğlu Didar jana arzu edipdir. Didar, ýene moşulýan. Tesvirlerimizin innikisi Rahimberdi Ataýew. Ýaşlar batly bolsun, türkmen iýilme toýdan ýetirsin. Allahan her bir ojakda toý bolsun diýipdir. Amin. Goşulýan. Tesvirlerimizin soňkusy Muhammed Sapargeldiýewden. Assalamu aleykum, gowy ýagdaýlaryňyz, mediatymy işgärleri we hemde Jeytinur inniki habarsyz galma gepleşiňiz 09.02.2026-njy güni bolýar. 10 fevralda da meniň dowlan günüm eger mümkin bolsa, meniň dowlan günüm gutlasaňyz sizden hoşal bolurdum. Ähliňizde işleňizde ulul üstünlükler, mediatymy agzawir işgärlerdir. Köp sag bol, minnetdar. Muhammed, benim mediatym toparynyň adyndan seni ýetip gelýän dowlan günüň bilen tüýsürümden gutlaýan, iň esasat sana jan saglar edýär. Şu jaşerdiňi goşup geçeýin dostlar. Käwiliň, tesvirleňiz okalanok bilýän. Her bölümde ýazýan, hem çümek tesvirim okalanok diýenler, kelesine soralar, bardyr soralar, döreýändir şolara diýip geçeýin. Dostlar, ýani adyndan şeýle ortaça 50-100 tesvir ýazylýar da, indi şoň üçin 5-6 tane ataýlanýar. Ýani käwiler görülüp ýetişmeýänem bilýär. Men diýäne, eger tesviriňiz laýyky köp bolsa, şu tesvirler ýokary çykýar we şu tesvirler hökman suratda okalýandyr. Şoň üçin öz tesvirleriňiziň laýykyny köp bildiň. Ýa gyzykly zat ýazyň, ýa öz tesvirleriňiz, ýani biziň bölümi dostlaryňyza uradyň, şolar giýsinler de siziň tesvirleriňize laýyk basyn we biz hökman suratda okarys. Dostlar, indi gelýär siziň tesvirleriňiziň bölüminde, ýani şu bölümde has köp halan täzeliňiz, iň halan täzeliňiz tesvirlerde bellen ve iň esas zat näme dostlar? Elbetde janyňyz sag bolsun, indiki bölümlerde görüşýänçe hoş, sag bol. Normal saç baç.
Normal mi? Gittim onda. Ne etti başlayış? Köpek koydum ya bu. Haysını? Ne? Çala mı? Svet az mı? Yok köpek koydum ya. Yakın durandırma hoşçanadır. Ana vardı. Başlaya... Ve başka işledi. Şonu koşayın da. Berekallah diyeyim ha vepa. Diyecek gel berekallah. Şu daima geçengede kendi düştü. Şu Nikrasi'yi görkezem ben düşündüm. Aslında şunu deperekten bersegen böyle. Ayın bu normal. Diyelimde qaharı gel ya. Jan Oral Bivi. Şonki altım aydın adı. Jan. Real betay diyorlar var. Aydın adiyattan çıktı. Şonun için dinleyenlerde tamam oldu bile. Bileyim hele sen de o. Ya nereden men? Nöy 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 nöy. Gumli gelin. Nöy nöy nöy. Biliyor musun aydın? Mert ya o aydın. Hakikaten betaydın da. No bunu конечно Halipan özünden dinlesen, hasan başka. Murik bilen kim aydı ara şöyle? Yedinge Murik'in öz aydı mı? DJ Murik.